meyve vermese, yağış yağmaz, bulut gelmese, ayam doğmaz, gün yaşmasa, canın kalmaz, yürek kurmasa, bağıt bolmasa, iyi bolmasa. Anan yarım, sen men canım, uryan yüreğim. Sen bolmasan meleğim, vurmazla yüreğim. Sen bolmasan men yanımda, hasret çeker söygüm benim. Sen kepterim, ben kanatım, uçalı yaratmalı. Aylanıp durno kimin, seyle deli sevgi eleme. Havadan gecede bilece, gözlere bakıp damak duranda. Ay şöklesem yıldızlarım, bize kuvunu nur saçyarı. Gülüm doğumuzla yar sense, sana bu sevgim yar çense. Dinle yarım, sen ben canım, huryan yüreğim. Sen bolmasan meleğim, vurmazla yüreğim. Sen bolmasan ben yanımda, hasret çeker söygüm benim. Sen kepterim, ben kanatım, uçalı yaratmalı. Aylanıp durno kimin, seyle deli sevgi eleme. Sen bolmasan meleğim, vurmazla yüreğim. Sen bolmasan ben yanımda, hasret çeker söygüm benim. Sen kepterim, ben kanatım, uçalı yaratmalı. Aylanıp durno kimin, seyle deli sevgi eleme. Sen bolmasan. Oh Lord, have mercy on me. I don't know what I'm doing. Hope I will be just fine if I let my feelings out. For real, I had a good time. Just had enough of your mind. Can I really let you go? No. I'm holding on for life, 'cause I can't escape. Escape from love, and I don't wanna die, but I can't escape. Escape from love. If finding love is what it is, we want to trust with no risk, but I find it hard, baby. Oh, you know I had a good time, just had enough of your mind. Can I really let you go? Really let you go? Go, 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 go. Escape from love. Escape
5 kanay 5 Res Akbalın oyunup dönüp durdu uğran Yaxşılık var bu illerde Türkmeni gödünden salma gör Allah'ım bu yollarda hak sıylamış yollarda Assalamu alaikum edid adamlar, hurmatly mehmanlar, hemmeňizi davaralan akşamda hoş gördük. Akşamı hayırlı olsun. Kahraman arkadaşımızın sayesinde asuda yurdumuzda, parahat vatanımızda, Türkmenistan parahatçılığın ve anlaşmanın vatanıyla yurdumuzun her bir günü yattan çıkmayacak acayip tesirli aşağılı vakaları ve seniyar ine şunum oyunu 361'li Mukaddes Daşol toprağının İň razayip oğudan gödül küncüğünde yerleşen ködürgez etrafımızda ählimiz tarafından ulu suylaudan şeňekli hormatdan yükleri yetip Bayjanovlaryň döwletli ojagy Agzyr maşgalasy ýertekerden bäri bir azayip toýa şatlyk şagalyňy betsendi. Ýani has sahy hormatdan ýasylanýan Bayram Maýmogulym şeýle-de Gülrok doktor bugun kunde özüniň mehriban perdentleri, mehriban ogullary bolan Nazarjan öz saylan sewer ýar gogun söýen nurana jemali altyny bilen durmuş ýoluna bat ýoluna gadam masýalara. Azaýyp tawara gatnaşan hemme mehmanlarymyza biz toy eýleriniň adynan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäsiň näme biraz soň ýaşlarymyzyň aramda garşylanar. Elbetde oňa şeýle mehmanlarym dogry jemlenşerler. Ana şonda biz ýürüýte toy eýleriniň özlerini atoýyň hormatly ýaşlaryna sözi geçirer. Olaram şunky dagaralar aşamy resmi ýagdaýda açyk diýip oglan ederim. Indi şu davaramyzyň sebäpkärleri abir we münasip mehriban ýaşlarymyz nazar bilen altyna hemmämiziň ýüreklerimizde, kalplarymyzda iň gowardylar we senýar abel mehriban ýaşlarymyzyň bagtlarynyň açyk bolmagyny, asuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda, kahraman arkadaşymyzyň saýesinde arysgally, bereketli, döwletli, ogullyk ýyzy maşgalalaryň biri bolup geçmeklerini tüýsürýümizden arzu edýäs. Davaran başynda aýratyn bellemeli olan bolsa, arkadaly diýarda atoýlaryň toýlary oluşýanlygy ine şeýle ajaýyp döwürde, ýerkinlikde, bolşulukda aýratyn amşular ýaly owadan toy mekanlaryna durmuş toýuny bagyt toýun toýlamana ähli mümkinçiliklerden ötüp berýän mehriban arkadaşymyza da alkyşlar aýdýas goý. Edid arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkadaly diýarda asydyň hem her bir ýeňiň döwletli ojaklaryňyzda şeýle ajaýyp toýlar toýlamak bagty meselesine. Ine şeýle arzularyňyz oňa elbetde owadan aýdym sanlary wesenler. Aşuňa ajaýyp tawaramyzda Türkmen sungudynyň görnükli aýdymçysy belli meşhur ustad aýdymçymyz Süleyman Jumaşew özüniň sadanlarlar topary bilen ajaýyp tawaraňyz mutun olur. Elbetde dawaraň dowamynda siziň göwünü san aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip hemmäňize lezzet berer. Agary bertide şu dawran ýadygarlyk ýadga galarjak özüniň maksady okuludur ýetide ekeni şuňur ustadlyk bilen welaýetymizde uly meşhurlyga eýi bolan Pena video studiýasym ýadygarlyk ýadga galarar. Ondan hem adamlar eýänden toýuň alyp barjak etdiň hemmäňize hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýä dawran dowamynda hemmeňiziň medeniýetli diýen jalmaklaryňdan tüýsürýümizden size arzu edýäs. Yapraklar saralana kalbimi yitirdim. Hoş dedim öldüm bana, kalbimi yitirdim. Hoş dedim öldüm bana. Neyleyim, neyleyim, hoş dedim öldüm bana. Neyleyim, neyleyim,
Sarılıp yerde kaldım, ayağım yapraklarda. Sarılıp yerde kaldım. Neyleyim, neyleyim, baharım neyleyim. Neyleyim, neyleyim, baharım neyleyim. Sensiz yamanısı, umutlarım umısı. Güneşten ömrümü, sönüp kaldım menzizi. Güneşten ömrümü, sönüp kaldım menzizi. Güneşten ömrümü, sönüp kaldım menzizi. Gözümden yetenimde, kalbimden yetirmedim. Bağıt kuşum eller uçlu, yardımdan neyle. Bağıt kuşum eller uçlu, yardımdan neyle. Yardımdan neyle. Senin buluşundan film gördüm ben. Çöllere düştüm, haberim var mı? Çıkabilmem iller arasına. Nerelere düştüm, haberim var mı? Söyledim dolanmadım sevgilim, bağlamadım gülü sonra sevgilim. Bilmem bedenime bağlı sevgilim. Atlara düştüm, haberim var mı? Söyledim dolanmadım sevgilim, bağlamadım gülü sonra sevgilim. Bilmem bedenime bağlı sevgilim. Atlara düştüm, haberim var mı? Atlara düştüm, haberim var mı? Akar gözümden yaşlar seyyare. Ne söyleyeyim, ömür geçer yel yale. Sarılım sarılıp göğe gül yale. Kuyulara düştüm, haberim var mı? Akar gözümden yaşlar seyyare. Gel sevgilim, ömür geçer yel yale. Sarılım sarılıp göğe gül yale. Kuyulara düştüm, haberim var mı? Söyledim dolanmadım sevgilim, bağlamadım gülü
Maksat muratlarınız qowuşsun ýerine. Hudaýym oňlasyn arzular bolsun. Toýlar gelsin, toý tamam bolsun uğruna. Yürekden arzugun toýdurkan bolsun. Gapa gelen mihman toý diýip gelsin. Ajaýyp pursatlar ýadygar galsyn. Ýakyn dostýarlarym hyzmatda dursun. Toýlarymyz soýlary unaşyn geçsin. Yedi adamlar, hormatly mehmanlar, davaramyz dowam edýän mehmanlaryň gadalmasmanda, biz soň gelen mehmanlary ýeni bir ýola toý eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýär sinireme ýaňam belläp geçdik. Yeni de asalımdan salaja minutlardan davaramyzyň sebäpkärlerim biziň aramyzda garşylanýar. Ana şonda biz ýörüýte toýuň hormatly ýaşullaryndan söz göçürýär. Olaryň şuňky davarala şamaşyk diýip baglan eder. Ondan soňra sizin barlığınızda davaramyzy has hem şatlyk şagalyňy şowkyna beslep dowam eder. Soňa şerli öňüňizde goýulan nazyň matlardan gatar kany ýeş oturmaklaryňyzy haýyş edýäs. Mehrimanlar, gözümniň üstünde orduňyz bardyr. Ene görýär söýlen bugun olýa toý hyzmatlarym ajaýyp dawaran hyzmatynda, aşolaryň hyzmatyndan peýdalanyp öňüňizde goýulan nazyň matlardan gatar kany ýeş oturmaklaryňyzy sizden toý eýleriniň adyndan haýyş edýär. İşleriňiz şahtymyň açyk bolsun. Indi adamlar, hormatly mehmanlar, toýmyzdaky ilkinji şatlykly hawalarda ýetirýär. Elbetde davaramyzyň başga ahmalary bir münasip mehman ýaşarmy nazar bilen altyny biziň aramyda gelýär. Häzir ýaşar garşylananda hemmeler bir ýaşar aýratyn hormaty ökmünde yerlerimizden örtürüp gaýwany arzularyň astynda el şarpalar bilen ýaşarmyzy öz aramyda bagyt köşümüň töwerinde garşylaýan. Mehman mehmanlar aşular ýaly bagyt toýlamak her bir musulman ümmetine meýesir etsin, ýaşarmyz bagyt bolsunlar. Goý hemişe mehman ýaşarmyzyň ýören ýollary bagtdan donu bolsun. Yerlerimizden örtürolýänli edýän adamlar haýyş edýär, sebäpkärler biziň sarpalýänli edýän adamlar haýyş edýär. Selkinji owadan burda duruşyn, ine şanadar bilen altyn biziň aramyzda. Şanadar şama dolu bir gowardylar size ýollaýar. Soňra bolan gaýyn bolan, banty ýaşam, owadan ýaşam. Süleyman Cumaş karşılaya. Aşka kalan mehribanın gelsene, aklım alan kiradın gelsene, aşka kalan mehribanın gelsene. Taştı bir gargın, tarif kana tapılmaya
çayını Sevip seveceğim getir ayağını Seninle kalıp geceyi duyuyorum Aklıma ben periden gelsene Indi edil adamlar, hormatly mehmanlar, tokoşany sebäpli davaran başynda adrak sägilmelik boldy. Ýöne ötünç soraýas. Indi edil adamlar, hormatly mehmanlar, indi davaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyzda indi davaran dowamynda mehriban ýaşarmyzy, ýüreklerimizi, kalplarymyzy besen, iň gowardylar ýollaymak galya. Şonuň üçin Şanlıracan, Aliyan geldin ayağı düştün Allah'can, boş oğullarımız olsun, gödül gıylarınız olsun. Elmidama aşuğun köyün diyal oğudan yaşan, oğullu olun, gıydı olun, artsallı, bereketli olun. Koytadın durmuşun bağının ümmülmet giyinişliğine sayla valın, asöygü gəmeniz kiş kaşan hilakçılığı uçurmasın. Şu adamzat döreli veri, dörödün oğuluklarının içinde, in qoğusu, in nayvasam toy kataplanıyar. Elbette, şeyli oğudan toyların biren bugün sizin durmuş toyunuz, bağıt toyunuz. Ne şanlara bak toy diýmeklik biýligi ber kuşa diýmeklikdir. Şonuň üçin aşuňdan başlap biýligi ber kuşamaly saýlan sewer ýaryňa wepaly bolup bir-birine syrylap, hormatlap ýaşamany başarmaly. Bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň. Indi şeýle arzulardan soňra şanlaryň hormatly mehriban agasy Ýegen Nurdagany aşeýlede hormatly Türkeş mogolymy bilelikde öz aramda toy sahnamda şaryas davaran başynda Yaşarmyzyň ak bagtlarynyň şany ak arzuları ýollap aşolsany davaran gatnaşýan mehmanlarymyza atoy eýleriniň adynan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip aşuň dawaranym resmi ýalyda aşyk diýip bolgan etmek üçin. Elbette davaran başynda da belli geçdik. Yaşar biziň aramda garşylanandan soňra biz ýürüýte toy eýleriniň özlerine atoyun hormatly ýaşullaryna söz göçürersip elbette şol owadan pursatlarym gelip ýetdi. Şonuň üçin hormatly ýaşylanýan Ýegen Nurdagany agany berdide Türkeş mogolyny bilelikde öz aramda toy sahnamda şaryas hormatlanýan ýaşullar sahnamyzda hoş gördük diýäs toylar toylaşyn ýaşarym bagty bolsunlar gelen geldiňem gadam ýaraşsan. Başyny. Sağ olun. Esselamu aleyküm mehman adamlar. Şun nimi bayramayın oyununu uluşatsa kuda vara buran seyap gayrım ha. Nimi şanalar hem de gelmez olacak. Şunu şeyler gelmez olan altın. Uzak yaşasırlar, ömürlü uzak olsun, ağlar bir olsun daim. Şimdi yani devletli olacakta ulu toy etmek, ulu arzular etmek, ulu kovzat. Hem ben şunu yaltaylar nesip etsin daim. Her bir Türkmen olacağında şunu yani ulu toylar bolu versin, toylar toya oluşu versin. Yaşlarım bağıtlı olsun. Toyum asık tebi oran edin. Sağ olun. Köp sağ olsun Adiyas. Birce şarpalyňla edidi adamlar haşy diýär silkin jardylar üçin, ýaşar üçin. Aýty öleme. Indi edidi adamlar ine görüşüň diýäli ýaşarmyzyň akşamky dawarasy resmi ýalyda aşyk diýip uglan edildi. Indi Nadarjan dawaramyzda bir gözellik geteni okşanyň üçin senden haşy diýäs. Gelin gidin aç bermeňi ahime mihmanam bir şarpıp kollasa el şarpaylyň edidi adamlar ilkinji owadan pursatlar üçin. Ay tüweleme, ay ýaly gelin, bagty olun, bagty ýaşaň. Nadarjan eň gowardylar size ýollaýar. Sogully bolun, gyýdy bolun. Indi şanadar davaran başynda aseni öz saýlan söwür ýaryň göwün söýün nurany jamalyň bilen birlikde aseni söýgü tantyna waly santyna şaryas ýürüýti. Siziň şanyňyzda aşuň dawaraňyzda hyzmat edýän biziň meşhur aýdymçymy Süleyman Jumaşew özüniň söýgü temasyndan owadan söýgü aýdymlary bilen dawaran dowam eder. Ana şonda hem klassdaşlar we gudalar we kursdaşlar ahim baňdan mehriban ýaşarmyň ýanyna şaryas we ýaşarmyň gollamagyny haýyş edýär. Ýürüýti ýaşarmyň ak bagtlarynyň şany owadan söýgü aýdymlary Süleyman Jumaşewdan.
Ayşe diýär. Soğudan suýga aýdymlar, atýs ýerde düşdi. Yeni bir ýolu mehriman ýaşlarymyza dünýädäki ähli gowruklar ardyp edýär. Bagty bolan, bagty ýaşan. Indi edadamlar, hormatly mehmanlar, ine görüşmüňiz ýaly şu gün dawara gatnaşýan ähli mehmanlaryň dillerini we ýüreklerini, toýmadyň sebäpkärlerini, ýagny şanadar bilen altynyň adyna diýsen ýagşy arzular, ýagşy mytlar gaýnap şoşýar. Şonuň üçin häzir arzularym şaýat bolýar, serwete dawara gatnaşýan ähli mehmanlar öz ýürek arzularyny toýun beýnamysyna laýyklykda abedin toý sahnamyza gelip beýan edip bilerler. Ýaşlar sedem oturşaýyn, syla hormatyňyza köp-köp sag bolun, bagty bolun, bagty ýaşaň. Indi edadamlar, hormatly mehmanlar, häzir şeýle gowardylar ýaşlary ýollamak üçin şanadaryň Behriwan Edi dostuny aşeýledene täze geldi. Altın geldiň Behriwan Edi sirdaş boýdaşyny öz aranda toý sahnamyza şaryas davranyň Edi şaýatlary owadan prototlarda iň süýüşi arzular ýaşlary ýollasaňyz ýerdekli bolar. Şonuň üçin ulu hormatlar bilen toýbydyň mikrofona şaryas. Ana öýdürýän edimiň Behriwan dosty bolmaly, aşeýlede geldimiň Behriwan Edi boýdaşy. Owadan prototlarda gowdungy wardylar ýaşlary ýollalyň, mümkin bolsa arzular meýdançasy asyda garaşýar. Dostun näçe serpa etsen adyaly, näçe söýsen şonça söýüp ýörmeli. Ýokdur dostun gymmaty arzany, toýuň dost sowar şoňa janym bermeli. Sahnamyza hoş gördük diýär Edi şaýatlar, hormat sizin başyna. Hazır dost bakdy. Köp sağ olsun aýdýar. Sowgatlar bar bolsa goşup bilýäňiz, owadan sağlaryň aslynda kabul edýär. Dilkinji ýadygary toý sowgatlar ýaşary goşulýar. Goşulan toý sowgatlary hakyky söýgeniň şaýady bolsun. Indi bag toýunyň owadan prototlaryny ýaşlarymyň ak bagtlarynyň şanynda, ýagny bir-birine bolan söýsün göçme simbol hökmünde anikaýdyk toý sowgatyny ýaşlara goşurmak üçin hormatly şanadaryň Behriwan Edi genejesi şawebiň aýratylykda toý sahnamyza şaryas sädir arzulardan soňra ýürüýte döwletli maşgylanyň adyndan Behriwan ýaşlarymyza nikah edip toý sowgatlary goşurlar. Elbetde şol owadan prototlarynda hemmemiz bilelikde sinedir, tomaşadır, elbetde dawara hyzmat edýän Pena video studiýasyň ýadygarlyk ýadga galdyrar. Şonuň üçin Behriwan Edi genejesi şawebi diýdiler owadan prototlarda. Abet size arzu meýdançamyza garaşýar, sen gowardylar sizden. Aşyk bolsun durmuşyňyz bagtyna da. Bolsun ak goýuňyz sulla tagyna da. Bile ýaşaň, bile geçsin wagtyny şu arzular size kimra bolsana. Buýson şolup paýdak ýalyp asyrda. Bile toý tutýanyňyz bagtyda urdy. Söýgüňiz hiç gaşam garramasyn asylha. Şu arzular size kimra bolsana. Ana barmy Behriwan genejesi şawebi sahna gelse ýerdikli bolar, gowdunyň arzular ýaşlary ýollasalar. Bugün toy gününde, bat gününde, bal sakındaky ak arzular ýaşlary ýollamaly. Ondan soňra nikah edip toy sowgatlarym ýaşlary goşurlar. Bal satylmaýar uly baýlyga kalby peklik bilen oňa ýetýärler. Kalby pek adamlar bagty münasip, olar bagtly ýaşap, bagty ötýärler. Bagt satylmaýar uly baýlyga, bagta hala zähmet bilen ýetýärler. Hala zähmet çekip halal ýaşany bu durmuşyň özi bagty eltýänler. Bagt satylmaýar uly baýlyga, oňa uly kynçylykly ýetýärler. Kynçylygy merçeňen insanlar ile şeýdi durmuş toýun tutýarlar. Ana genejesi şawebi barmy? Sahnamyza garaşýar, tiýdirek sahna geleliňe mümkin bolsa, häzir olaryň arzularyndan soňra şanadaryň hemme ejekeleri we dogurlary we olaryň birlikde öz aramda toý sahnamyza şarar, ýöne onuň öňürtü aýratylykda Behriwan genejesi şawebini toý sahnamyza şarýar. Bag toýunyň owadan prototlaryna gowdunyň wardylar ýaşlary ýollasaňyz toýmyň mikrofonlary uly hormatlar bilen tida garaşýar.
Ne Naşow şäherinden da baramyza atnaşýan Behliwan ejekelerim bar diýdiler. Bilelikde Tahna şahryýat ýürüýte toý eýleri haş edýärler. Olar ören gyzdan ýasydylar. Şonuň üçin Naşow şäherinden gelen Behliwan ejekelerim gelip bir ýaş pursatdy. Bu diýdiler Behliwanlar bir alyp barış tarapyndan ýeken adyňlagda durmagyň azatym ýok aslında. Bizim ortak oyunu maksadımız diňe şu gün ýaşlara ýürek arzularymyzy beýan etmeli. Şonuň üçin Behliwan ejekeleri bir sahna gelenden mümkin bolsa. Ana hormatly Behliwan ejekeleri, aşeýle de gelenjeleri hormat sizden başyny. Toyumuz kutlu olsun. Allah'tan yaşınız olsun. Hem ayak düşsün. Kaynadan tutuyor. Onlardan kaynak bağlı. Altın yapıp bağlı. Onlardan uzun çağırıp gidenler olur. Sağ olun. Sağ olun. Yine de ejekelerden adından arzu vaýşaklar bar bolsa gelip elmeli. Adymy dagdyldy, agdaran ak diýmelden iň süýjü arzular ýaşlara ýollamaly owadan pursatlarda. Barmy hemme ejekelerden adından arzu vaýşaklar bar bolsa, atoýmyzyň mikrofonlary sizden garaşýar, owadan o arzulary ýaşlara ýollaly mümkin bolsa, hemmeňizi birlikde sahnamlaşarýar. Bag toýunyň owadan pursatlaryna arzu aýtmak, asyzyň bilen dinlemeklik hem biziň bilen iň süýjü arzulary ýaşlara ýollaly owadan pursatlarda. Ana barmy hemme ejekeleri, dogallary, aşeýle de Behliwan genejelerim gelsin owadan pursatlarda. Atiýdirak sahnajym bolalyň haýy diýär. Sebäbi bir şanalaryň durmuş toýunlary garaşyp ýetilen toýlaryň biri, aşonuň üçin indi bir garaşmaly. Emme ýakyn insanlaryny birlikde sahna şahryýat toý utawlardan haýy diýär. Süýüp süýşün ýar bilen ýar tapylsyn. Täze aşyk maşuk süýüp bakaşsyn. Asly halal, nesi halal ojokda tutýan toýlaryňyz hem mübarek bolsun. Ana emme ejekeleri, dogallary, gelenjeleri gelip bermeli, owadan pursatlarda sizden garaşýar. Häzir olaryň arzularyndan soňra dawaramyz ýürüýti, asy üçin owadan aýdym saňlary wetsener, ana şonda da hemme mehmanlar goşuşyp tans ederler, şonuň üçin tiýdirek sahna geleliň hemme ýakyn insanlary. Akşamky dawarasynda asagat 4'ten bäri halk aýdym dinledik, söýgü aýdym dinledik, iýibişdik, göwün açdyk elbetde. Hemmämiziň bir goşuşyp tans adetimiz gelýänler. Şonuň üçin häzir dawara gatnaşýan tans emeli ýaşlarymyzy orta tans meýdançyna şahryýat dawaramyzy şo uhully aýdymly tansalar wetsep türkmeniň bagtyna toý üçin doglan Süleyman Jumaşew dowam edýär. Ana xizara zata taşaya, soylaly şoýatany. Senden hayır yok, senden hayır yok, benim gönlüme. Senden hayır yok, ben de insanım, her şanakçacığım. Boşuna yandım, sende vefa yok, çok geç anladım. Senden hayır yok. Bir seni sevdim, sen de gelmedin. Çok geç anladım, senden hayır yok. Boşuna yandım, sende vata yok. Senden hayır yok, senden hayır yok, benim gönlüme. Senden hayır yok, ben de insanım, her şanakçacığım. Boşuna yandım, sende vata yok. Senden hayır yok. Sensiz geçen ellerin hasretini çok çektim. Sensin bulundum, bir sensiz ezecektim. Bu sensiz ellerin hasretini çok çektim.
senden geçse yar Muhammed'den naildir rengi. Ya sola bir ya sola bir gelken şair. Sola sola. Kara gözler kara, kalbimi açtın yara, kalbimi açtın yara. Kurban oldum ters geceyi, atar beni tez yara, atar beni tez yara. Aşk hareketli kara, kalbimi açtın yara, kalbimi açtın yara. Kurban oldum ters geceyi, atar beni tez yara, atar beni tez yara. Amanım yandım taksi, şu bayanlarla yaksi, bu yolları yolları, ara yollarını taksi. Amanım yandım taksi, şu bayanlarla yaksi, bu yolları yolları, ara yollarını taksi. Vay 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 vay. Aşk kara gözler kara, kalbimi açtın yara, kalbimi açtın yara. Kurban oldum ters geceyi, atar beni tez yara, atar beni tez yara. Aşk hareketli kara, kalbimi açtın yara, kalbimi açtın yara. Kurban oldum ters geceyi, atar beni tez yara, atar beni tez yara. Amanım yandı taksi, şu bayanlarla yaksi, bu yolları yolları, ara yolları tersi. Amanım yandım taksi, şu bayanlarla yaksi, bu yolları yolları, ara yolları tersi. Derek boy kavaklar, derek boy kavaklar. Açtı yaşın yapraklar, açtı yaşın yapraklar. Ben yere doyamadım, ben yere doyamadım. Duysun kara topraklar, duysun kara topraklar. Aman kızı, çaşak kızı, sever ki ben kırmızı. Çıkarım dağların koynuna, sen gül topla ben herkese. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmarız ondan bundan. Hem anandan hem babandan, biz korkmarız yandan bundan. Hadi birlikler, şöyle oraya çalsın. Vay vay sen sen sen. Anasmadın gel asmadın, anasmadın gel asmadın. İsten gel iş basmadın, isten gel iş basmadın. Gel buralardan kaçalım, gel buralardan kaçalım. Devri yerler basmadın, devri yerler basmadın. Aman kızı, çiçek kızı, sever ki ben kırmızı. Çıkalım dağların koynuna, sen gör topla ben herkese. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmarız ondan bundan. Hem anamdan hem babamdan, biz korkmarız yandan bundan. Alsın, hadi birlikte. Şöyle oraya söyle.
oynadı, çürümesi uğradı. Akışların neler değil, gözler kalbime aynadı. Sevgidir neler gördüm, bu filince kokulu. İndi o zarif hisler, yüreğime tufuru. Ne güzel güzel oldu, sevgiyle bakan gözler. Sen bilsen benim senden, gözlerimde kokuru. Gözlerinde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Gözlerinde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Ne güzel baktın gülüm, ne güzel baktın gülüm. Ömrüm bakarım yazımla, alim kısmet baktın gülüm. Aşkım çok hararetli, sarı kalp fanatik. Gözlerden, bakışlardan, sen ilişkinden anlattın. Sevgidir neler gördüm, bu filince kokumu. İndi o zarif hisler, yüreğime tufuru. Ne güzel güzel oldu, sevgiyle bakan gözler. Sen bilsen benim senden, gözlerimde kokuru. Gözlerimde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Gözlerimde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Gözlerimde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Gözlerinde bir istek var, yüreğimdeki bir tanem. Sevdiğim sevgime destek var, bir tanem sen bir tanem. Köp sağ olsun Adiyaz. Sen ve tanıtıdan mihmanları, atoy eyleri canına sağ olsun. Aqoy hemişe asida bağıtı megdap yaşan, bağıtım size megdesin qoy sizin armağanlı gülleriniz adı olsun da varalı, atoylu gülleriniz kən olsun. Indi edid adamlar, hormatly mihmanları, yaşlarımızın akşamkı davarasını asıl bilen birlikte uluşatlık şağalana şoğuna ve sebep devam ettiriyaz elbette. Toylu günlü yaşlarımızın ak bağıtlarının şanı ak arzuları yollama için hormatly şanaların mehman klasa şöloşarını taklaşar ya sen klasa şöloşarı olmalı yigit kıyızlar. Oğudan fırsatlarda qoğdanına vardılar yaşlara yollasanız hemen birlikte arzu meydan şamıda görmek isteyez. Hormatly şanaların mehman klasa şöloşarı yigit kıyızlar. Hemen birlikte atoy sahnama şariyaz sağutlu sözlerden xahiş ediyez. Edil dünya elimiz güllü. Kitatı depterde koynuna geldi. Okuduk 10 yıl aldık bilimin klaslaşlarımız ile oynadık güldük. Çünkü benim en bağıtlı güllerim oka bilim alan mektep yıllarım. Anem ve klaslaşlar gelen mümkün olsa toyumuzun mikrofonları size karışıyor. Eğer Olorun arzularından sonra Akuda yerden de varamada atlaşan mihmanlarımız var. Olorun birlikte toy taknabda şarar suyunu onun umurtu en de klaslaşlar olmalı. Oğudan fırsatlarda yaxşı mühitler bilen de varamada atlaşan deydiler. Onun için şanaların mehman klaslaşlar. Ben de sahnamıza hoş gördük diyez. Mehman klaslaşlar yigit kıydar hormasızın, gedeksizin başına. İyi tüyücü arzuları yaşarı yolusanız aşağıda da bilim ustaatların mardilleri onların birlikte toy tahnama şariyat sınıf yollaşımı olayımları başını Sanalar baklar.
Sana ver bak. Salam, hurmatly mehmanlar. Akçalı'da artık toyun kutlu olsun. Kardeşimiz Bayram-ay, Hanım Gülruh, şu tutuyan toyunuz kutlu olsun. Okulucu imsanadan bilen onun şundan şeyler yani otası olsak altın aydımız batlı olsun. En batlı maşgalaların biri olsun. Şuraya ilmi ama toy dikkeledi. Koy bunların ağaç Gücüm yağlı sayalasın, üzüm yağlı meyvelasın. Saçağınız hemişe toya yalasın. Tamam. Özden olsun ideyasını hem ıhlaslaşın bir yaşlarımızın yana şariyat yadigarlık toy suratlarına düşölüyüm. Aşeyle de bilim ustaatları. Sizden baray mümkün olsa. Sizden hem haş ediyaz. Asa oğutlar var olsa aşuat koşup bileyanı. Mehrivan ıhlaslaşırlaşırı. Aşeyle de yine bilim ustaatlarına hem toy soğutlar, toy serpayları var deydiler. Yürütü toy üyeleri. Abeden o şöyle davramını karışmadan devam ettiriyen servette meylnama layıklıkta bu da yerden davramıda taşıyan mihmallarımız var. Yani tiyade geldimiz. Altın geldin hem mehrivanlarını bir ağdan toy sahnamda şariyaz hormatlı yengesinin yollaşılığında bu da yerden davramıda taşıyan mehrivan mihmallarımız olmalı. Ana odan protoktörde infüce arzular yaşları yollayın mümkün olsa devletli maşgılanın tiyade kuda kardeşleri gayet tarafından davramıda taşıyan toymudun iri mihmalları. Hem benimle birlikte toymudun mikrofonu şariyaz. Karındaşlık açar iki maşgılı toyda vara vetse bütün dünyanı maşgaladır budurmuştu başkala ağzı birlik olsun onun biniyadı. Kudaşılık mün yıllıktır da kolları. Hergiz bozulmasın kuda kardeşler. Şeyle kadı bilen kuda olurlar baktı olsun suyuculukta atmışım. Hani gelen hem kudalar haş ediyası oğlan buradatlarda en suyucu arzular yaşları yollarlayın. Eğer onların arzularından sonra hem kursa şollaşır ve aşağıda da dağlar daydılar. Umuman aydında şuun yaşlarımızın akşamkıda arasında arzu açık mihmallar asan ardın diyten judaken yönüş fırsatı arzu açmaklık edegi mehman kudalarımızın kaynaşıya şolmuşun ulu hormatır bilen öz aranda şariyaz. Hormatı devletli maşgılanın tiyada kuda kardeşleri asil toymudun yeni mihmalları aşılmışın kedi. Ayrıtılıkta toy zahnamıda hoş gördük dünyası koy altını gelinimizin anı bağısı açık olsun. Korma size başlıyor. Nazar bilen akıncan baklı olun, baklı yaşam. Gelen yerin ayırmış, duayla kayna tağı, ene tağı ne ilah madedem olun şakalı mutmadı. Baklı olun. Altına caka baklı ol. Altına caka baklı ol. Doğunun sarnalar öyle baklı ol. Yenerim altı. Giye öyle baklı ol. Zoran altın nazar bilen baklı ol, kaynanana kaynatana hizmetini versin. Altın baklı ol, gelin yere ayaklaştım baklı yaşam. Altına caka baklı ol. Altın nazarına baklı ol, gelen yere ayaklaştım. Ecek ama altın nazarına baklı ol.
Sen olsan aydiyasın ne? Budalar toy soğutlar var olsa koşup biliyeniz arkayın bir de şöyle davranımızı yine kutlu olsaları ve saat devam ettiriyasını soğut koşulların fırsatları bir naşın okutlardan pena video suriyeti yadigarlık yazga kaldırır. Bak toyunun oğudan fırsatlarını mehvan yaşarmının şanına oğudan oğardılar yollama için yeni ürgeder silahımı oğuncı bilen şanadarın mehvan genecelerini doğullarını toy sahnanda şariyaz atoy otolarını xahiş ediyaz. Ana ardı vaysak geneceleri aşeyle de mehvan doğulları var olsa gelivermeli. Biz de ardılar meydanşasına karışacağız. Bir yakında ardılar var olsa yaşarı yollasama. Bak toyun oğudan fırsatlarını ardı vaytmak asidin bilen dinlemeklikim bilin bilen. Hemen şariyaz. Mehvan geneceleri aşeyle de hormatlı doğulları. Sahnamıda hoş vurduk diyaz. Hormatsızın, gereksizin başını. Oğlum ilk bilen emeğinde sana. Şundan başlayıp gelinimiz altın yurcim şanadır. Şunu tutup oturan bağıt toyunu bilen çın yüreğimden kutlayan. Size elime dama bağıp gülüp baksın. Durmuşuna demişe şunu oraya saçanı dolu olsun. Aşkalamın adından kiçirek nikayımız başan oluşuma aruz eder. Hormatly yurjim şanadır. Gelinimiz altın, şun kutlayan, durmuştan kutlayan. Bağıtlı olun, bağıtlı olun. Hizmetinizi versin. Hormatly ağam nazar, geleceğim bilen bir ömür bağıtlı yaşam. Ağam bilen geleceğime hizmetim buyursun. Gelece bağıtlı ol, ağam bilen geleceğime hizmetim buyursun. Altınacıga baklı ol. Gelece baklı ol. Ay tuğulum öküm sağ olsun aydiyasın. Şimdi baştan hikayede koğuşurum ondan sonra soğutlarım koğuşurup bilersiniz. Şimdi arduların hasıl olayan fırsatları yaşar bir hikayediklerinde akşiyalar birce el sarf olayınla iyi adamları oğudan fırsatları şu Fransan adamın yattan çıkmayacak fırsatları hem de yatta kalacak mürutları devleti maşgılanın adından hikayedik toy soğutlar mehvan yaşarmada koğuşurlar. Şanlar azam bağıtı olun, bağıtı yaşam. En kovardılar size yollayaz. Soğullu olun, kıyıdı olun. Kahman arkadamının sayesinde asılı yurdumuzu, farahat vatanımızı, gözümüzün alında bir acayip teyde maşgılı emeli geliyor. Yaşar bağıtı olun, bağıtı yaşam. Asıl yürümüz pek nikahımızdan bir keserek olsun. Minnettar. Doktor sağ olsun ediyaz. Devletin maşgılarının adından komşulan toy soğutlar, soğutların düşünmesi olsun. Dağınlar kök sağ olun. Şimdi toyumuzun ovadan fırsatlarında nazaran kursdaşlarım var deydiler. Kursdaş yoldaşlarından taknaşariyaz. Ana formatlı şanaların mehvan kursdaş yoldaşları ovadan fırsatlarda asidin amardılarımız yaşları yollansa yerdikli olur. Aşırın için sizin toy taknaşariyaz. Nazar var mı kursdaşların adından ardı vayçaklara? Var olsa taknaşariyaz. Şimdi kursdaş yoldaşları ovadan fırsatlarda Qoğudan o vardılar yaşarı yollasamaz. Temiz olun dağda yatan qar yali, rövşan olun gökten inen nur yali. Tesper olun sahavatlı güz yali, yaşılı yazı, reyhan olun dünyada. Kursaş yollaşar sahnamıza hoş gördük deyaz. Kurma sizin başını. Kursdaşım şanatar batlı ol, canımız sağ olsun, güler yüzünüz olmasın. Allah can dünyadaki batlı insanların bir olup suyunuzda nikahınızın bütün ekletak olsun. Bugün de beslen akıl arzu niyetlerinizi yetin. Gönlümüz kursdaşlarımızın hepsinin adından hem kutluyum. Kursdaş bağıtlı ol, Gönkar'ın adından kutluyum. Kursdaşımız bağıtlı ol, bağıtlı yaşam, görüntü hiç açın solmasın. Kursdaş batlı ol. Kursdaş bağıtlı ol. Nazar bağıtlı ol, bağıtlı yaşam. Nazar bağıtlı ol. Toylar kutlu olsun. Azarcan bağıtlı ol. Koşan bulan koşa var Allahcan. Gelen aya düşsün. Canı sağ olsun. Hemişe kapınızda toy olsun. Bağıtlı ol. Kursa olsun aydiyaz. Şimdi hemen kursaşların bir yaşarımızın yana şariyaz. Yadigarlık toy suratlarına düşürüyümlü. Mehriman kursaşları. Abiden o şöyle davranamadı. Siz bilen birlikte yine de arzuları hesap devam ettiriyaz. Toyumuzun ovadan fırsatlarını
Bahtiyar ata enäni saqnaşar ýaz. Ýani Nazarjanyň ýakyn insanlary we ýani hormatly mehriban kyblasy Bayram Mogoly maşelede mehriban käwesi ejesi Gülruh doktor bolmaly owadan burzatlarda bir ýakynlardylar bar bolsa perdentleriňizde ýolasaňyz ana ondan soňra gelin salamym bolar. Şonuň üçin hormatly Bahtiyar ata enäni saqnaşar ýaz. Elbetde her bir insanyň bagyt toýuna bir atasy enesi gatnaşsa aşondan uly bagyt ýokdur. Bilen burzatdan peýdalanyp hormatlanan Bayram Mogolymy aşylada bilelikde Gülruh doktory öz aramda toý saqnanda şaryaz. Ak pataly ardylary ýaşlara ýollamaklaryny haýyş edýär. Ardy bodup şu gullere getirene. Käbämejim kıvlam kakım sağ bolsun. Meni bagtyň bosa-bosuna getiren käbämejim kıvlam kakım sağ bolsun. Her sözme gülüp şahatlandyňyz sede. Şagy wagtym aýap sakladyňyz sede. Anam mudu ödarys el mudamy bil käbämejim kıvlam kakım sağ bolsun. Barmy Bahtiyar ata eneler? Ayratinam qarrajasy Akçogul daýda diýdiler. Olan birlikde öz aramda toý saqnanda şaryaz. Indi Nazarjan senem gelseň saqna owadan burzatlarda sendenem haýyş edýäs. Ana atalar eneler ulu hormatlar bilen ardylar meýdançasy atada garaşýar. Bugun toý gününde, bagyt gününde ak pataly ardylary perdentleriňizde ýollasaňyz Ädir ondan soňra hemmämiz joşup tans eder serwetde owadan aýdymlary bize garaşýar. Şonuň üçin hormatly Bahtiyar ata eneler. Men hormatly Bayram Mogoly, Gülruh doktor Ayratinam Akçogul daýda sahnamyzda hoş gördük diýäs tugulmy. Bir owadan toýa başlapsyňyz, şu adamzat bir arzulyny umyt etip ýaşaýar bir oglumy öýlendirsem, gyýdymy çykarsam diýip. Dogrudan ine şu günüm şol arzular hasy bolýar. Aýlyk bilen asydyň janyňa sag bolsun. Sebäbi asyd we ondan soňra bir ýaşlar we häzir ata ene hökmünde ak pataly arzular ýaşlara ýollarsyňyz, ana ondan soňra da sahnamyzdan gitmelder, gelin salamym bolar. Ana şonluk bilen dawaramyz ýürüýti, asydy üçin owadan aýdymlary ýanglanar. Ana şonda sizden perdentlerimiz bilen goşuşyp tanzim etmeli. Hormat sizden başlyna. Nazarjan oğlum, uzak yaşa, anan gelinin baktı olsun Taycan. Oğlum, Nazarjan gelinin baktı oğlum. Dünyada en baktığım hallar olup geçsin. Oğlum. Nazar çağam, altın gelinim, baktlı olun, baktlı yaşam. Ayağın düştün, ayağına bak ırskal çoluş gelin olsun. İyi asıllı qoğu gelinlerin biri olur. Bize hizmet olmuyorsun. Köpten olsun aýdýas, bir jeňe şarpalyň edýdi adamlar haýyş edýäsini. Ata enäniň gözlerini begençli göz ýaşlar hormatly. Ne altyn gelden haýyş edýäs, türkmeniň gelin salamyny gaýnatasyna, gaýnenesine ahime mihmanam bir el şarpyp gollasa, el şarpyp gollalyňla türkmen toýunyň iň owadan burzatly türkmeniň gelin salamy ýürüýti. Täze geldiň adamdan aýty öleme. Altyn geldiňden başyňyz aman bolsun. Toýdur gutdy bäri bolsun. Indi Bahtiyar ata enäni ýaşlarymyzyň ýanyna şaryaz. Hormatly Bayram Mogoly öňrä süýşäýdim mümkin bolsa. Aşylada Gülruh doktor Ayratinam Akçogul daýda asyl ýaşlaryň ýanyna şaryaz. Ýürüýti täze geldiň adamdan gaýnatasyna, gaýnenesine ýürüýtini etilen toý sowgatlar, toý serpaýlar bar. Onum şu burzatda gowuşulsa ondan soňra bir ýadygarlyk toý suratlaryna düşseňiz, Bahtiyar atalar, eneler ýaşlar bilen birlikde abeden goşelli dawara gatnaşýan ähli mehmanlarymyzy orta tans meýdançasyna şaryaz sine. Bu dawara hyzmatynda bolýan biziň meşhur başymyz Süleyman Jumaşew dawarany şowhully aýdymda tansalary we säp dowam eder. Hemme klassdaşlar, gudalar, kursdaşlar, hemme mehmanlar goşuşyp tans etmeli. Ayratin Bahtiyar ata eneler. Aklıma
kaldım sana kurbanım. Gelsene yanıma unutamadım. Sevgilim adını ben yana yana. Gelsene yanıma unutamadım. Oğulamadım en aşağıda demek. Canım ağlaydı yandıramadım. Oğulamadım en aşağıda demek. Canım ağlaydı yandıramadım. Gel gülüm gülşerim gelsene yanıma. Ağıtlara salma benim sevmenin şanıma. Gel gülüm gülşerim gelsene yanıma. Ağıtlara salma benim sevmenin şanıma. Gülşerim nurun olsun salvilin salvilin. Gözlerimi güldürmesin ne bilin ne bilin ne bilin ne bilin. Müdürlüşü ne bilin salvilin salvilin şirin şirin salvilin. Yaşlar görünmezin deyip bugün benim yüreğim nedirli Gülşerim gözümde yaşlar görünmezin deyip bugün benim yüreğim nedirli Gülşerim doğru olsun salvilin salvilin. Gözlerimi güldürmesin ne bilin ne bilin ne bilin ne bilin. Duruşu ne bilin salvilin salvilin şirin şirin salvilin. Ne bilin ne bilin duruşu ne bilin salvilin salvilin şirin şirin salvilin. Yaktı tüşkendi çingire, incil dişler yandı. Yaktı tüşkendi çingire, altın dişler yandı. Cemiyet sesi kantıra, dilber ayağına oynasın. Cemiyet sesi kantıra, dilber ayağına oynasın. Yıldızla ayla oynasın, ağzına ayla oynasın. Gürgen gözü güldürüp vah vah hoşurayla oynasın. Yıldızla ayla oynasın, ağzına ayla oynasın. Gürgen gözü güldürüp vah vah hoşurayla oynasın. İnce güneşip görmeyin, buğana dımbırlayın. İnce güneşip görmeyin, buğana dımbırlayın. Kaşaman görüp çilegen, kaymaklı balla oynasın. Kaşaman görüp çilegen, kaymaklı balla oynasın. Yıldızla ayla oynasın, ağzına ayla oynasın. Gürgen gözü güldürüp vah vah hoşurayla oynasın. Yıldızla ayla oynasın, ağzına ayla oynasın. Gürgen gözü güldürüp vah vah hoşurayla oynasın.
Basma ayla oynasın Gölgen gözü güldürüp Bakma hoşurayla oynasın Kızlar basmış 90-60 Üzümde ballar 60-70 Kızlar basmış 90-60 Üzümde ballar 60-70 Danlı şanlı yaşanlı Yaşanlı sen bile Danlı şanlı yaşanlı Oynalı sen bile Danlı şanlı yaşanlı Yaşanlı sen bile Danlı şanlı yaşanlı Oynalı sen bile Yüzler apmam, gözler çatmam, yürek dönürdü. Rak tak tak tak, ey yüzler apmam, gözler çatmam, yürek dönürdü. Nokta nokta, kanlı şanlı, yaşanlı, yaşanlı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, oynalı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, yaşanlı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, oynalı sen bile. Sen bir dana dana, gel bir yana yana, yandırasan, kıydırasan. Sen bir dana dana, gel bir yana yana, yandırasan, ey kıydırasan. Kanlı şanlı, yaşanlı, yaşanlı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, aynalı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, yaşanlı sen bile. Kanlı şanlı, yaşanlı, aynalı sen bile. Sen ayrıca Halk memleketlerim gelişe Erişip gülürüm saat gece Büyük dünya doğruluk kaç ya Kuantumu saklıklarımız ya Bunu küçü değmen bir de karış ya Paranın tahla gelişe Sınırlar çal çalış ya Yarın gözlerim yarış ya Hemmeti bile ortaymış ya Amanın gönlüm karası Oğlum kıynımın karası Amanın kıynımın yakadı deyip hayran kaldırmaz kuvveti Hiç gün gidin o berde dersen tanka Atiyar erdim Bu tarına soğur oyunum benim soruma hiç ben soğuyorum Çekildir aterin ben oynayacağım Oynamazam yine kundurmayacağım Yokluğun bir yere kovulacağım Yeni yüzleri gözleri satmayacağım Paranın tahya gelişe Sıralar çal çalışa Karım öderim yarışa Hemmeti bile ortaymış Avazın gönlüm karası Avazın gönlüm karası Avazın gönlümü yakadı deyip hayran kaldırmış kuvveti Şuşi kara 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 Şuşi kara kara kara
hesabı Sen papalam sen pişi Sen papalam sen papalam hesabı Sen agarit sen agarit Sen papalam sen papalam hesabı Sen papalam sen pişi Sen papalam sen papalam hesabı Sen agarit sen agarit Sen papalam sen papalam Papalam basın basın o yere de kalalam tutsu tutsu ayıdıma kalamam Korkuz korkuma kamak niftam etrafta çıklaşırsa papalam basın basın o yere de kalalam tutsu tutsu Sen papalam sen papalam Şakalaka bom bom Şakalaka bom bom Şakalaka bom bom Ellerimi oynar sağlarıma go Şakalaka bom bom Şakalaka bom bom Şakalaka bom bom Ellerimi oynar sağlarıma go Basalama da maray Damaray Karalı karalı karalay Kırma karalay Basalama da maray Damaray Karalı karalı karalay Kırma karalay Şimdi gidiyorum şimdi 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 gidiyorum şimdi Şimdi gidiyorum şimdi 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 gidiyorum şimdi Şimdi gidiyorum şimdi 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 gidiyorum şimdi Şimdi gidiyorum şimdi Şimdi gidiyorum şimdi Sözünü geçiremedir karına Daha niye vermeden solmayı geri vermeyisun Ula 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 selleke vermeyi etmeyisun Ula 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 var vermeyi etmeyisun Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler Nerede eski taş günler gey İnanda oldum ben dergey Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler Nerede eski taş günler gey İnanda oldum ben dergey
katuna katuna bir sözünü geçiremedir karına. Yürüyorum anına katuna katuna bir sözünü geçiremedir karına. Bakamiye vermez su ilgiyi vermeyiz su. Ula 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 senlik vermeyi etmeyiz su. Ula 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 vermeyi etmeyiz su. Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler. Nerede eski taş güller gey bir anda oldum benler gey. Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler. Nerede eski taş güller gey bir anda oldum benler gey. Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler. Nerede eski taş güller gey bir anda oldum benler gey. Ne oldu sana ne oldu beyler ne oldu sana ne oldu beyler. Nerede eski taş güller gey bir anda oldum benler gey. pussy and my crack. My back, my
Gelme köp sağ bolsun aýdýar. Sen ve tazeden mehmanlara janyňa sağ bolsun.